Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň guramagyna paýtatymyzda judo boýunça geçirilen ýarış üstünlikleri besenli. Ýurdumyň ähli künjeginiň elen turganlar ýurdumyň çempionu ugruna bäsleşdiler. Dörli agran derejeleri boýunça geçirilen çekilişli tutuluşyklar täsirligi özüne çekijiligi bilen tapatlandy. Çaqqanlyk ulandan tilsimler turganlara üstünlik getirdi. Awraýly baýrak ugruna ýarış hünärmenleriň, tälimçileriň ulugdyklanmasyna eýe boldy. Ýaşyň her bir duşuklaryň çekilişli häsiýeti besenligi gowanyjydyr. Türgenlere sportyň ösüşine döwlet derejesinde üns berilmeginiň üstünlikleri tarap anamly başlangyçdagyny hünärmenler belliýärler. Birinjilik urnaky ýaş türgenlerimiz üçin halkara oýunlaryna taýýarlygyň bir tapgyryna uly. Juda boýunça geçirilen ýaş ustatlyň kemaligini äşkar etdi. Paýtatymyzda geçirilen ýarışlar netijeli tarapdan häsiýetlendi. Aşgabat şäheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem de Bagtyýaly Köpetdağ Berqiralyk bizmeni trapyň işleriniň geçiren ýarışlary ugurdan ustatlyň kemaligini äşkar etdi. Ahal vilayatynyň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň Kärdeşler Aklaşlarynyň Ahal vilayat birleşmesiniň geçiren ýarışlary türgenleriň tejribeleriniň artýanyny äşkar etdi. Türgenleri köpçülikle beden terbiýe hem de sporta çekmek, olaryň sağlam durmuş ýöreglerine işçiň eýermeklerini gadanmak maksady bilen geçirilen ýarışlarda türgenler özlerini başarnyklaryny görkezdiler. Şeýle ýarışlar ahali vilayat ýarışlar guramasy tarapyndan geçirilip, olara işçiň häsiýet mahsus boldy.